Salam, hormatly vatandaşlar. Şu gün 19 noyabr 2020-nji ýylyň hepdeniň 5-nji güni. Men ýene siziň bilen Murat Gurbanow kanalyna gürleşýän. Gelin gysgaça şu OBS-ýe men bak geldim, şoň netijelerini seredin. OBS-ýň ýygynagy ýa-ni BDIC diýip, ýa-ni Büro по демократии правам человека, ol Warşawada ýerleşýär. Şo ýerde ýylda bir 5-6 gerek ýygnaklar geçýär. Şu geçilen ýygnaklaryň her bir temasy bolýar. Şu temadan çykmaly, şu tema boýunça her kadama 4 minut berilýär. Çykyş edip, öz dakladyny soň ýa-ni hat görnüşinde şöyle tapşyrmaly. Ýa şol ýerde iki türlü çykyşlar bolýar, ýa-ni direkt, günden güni ýa-da online çykyşlar. Şo ýerde iki tarapdan deň tutorialy, ýa-ni direkt edýän adamlara berýär, soň online ikisinem deň aralykda, ýa-ni deň haklaryny berja edip şuryaly çykyş etdirýärler. Her gün 2-3 tane plenarny zasidaniýa bolýar. Onuň üçin birinjisinde aýal ýylaryň problemalary aýdylyp geçilýär. Şoň ýa-ni formalary, şoň prinsiplary, şoň nähili görnüşleri we statistika edilýär. İkinji sorada praktik, ýa-ni praktikada şoň haklary nähili bozulýar. Üçüncü plenarny zasidaniýada ýene bir soralar. Şo ýaly her ýa-ni komanda çalışınýar, alpbarjy çalışınýar, şoň ýanyndan kadanda çalışınýar we ýygnaklar täzeden geçip başlaýar. Ine şu ýaly 2 gün geçdi. Ýerden saat 9-dan akşam saat 17-18-e çenli. Arasynda hareketler bar, günden güni gürleşip bolýar. Hukuk gorýan gurumlar bilen, ýa-ni döwletleriň ýolbaşçylary bilen, ýa döwletleriň ýolbaşçylaryň reprezentatiýory diýilýär da, ýa-ni şolu predstavlýar diýen adamlar. Ine şu ýaly gepleşikler OBS-ýede geçirilýär dürli temada. Religiýa, ýa-ni dini, adam hukuklaryny jemgyýeti barada her türlü. Ine şu gerem aýal gyýlar hakyna gurun edildi. Men bir geň görende adam dünýäde, bütün dünýäde, diňe Türkmenistanda 75% adam haklaryň bozulmagy şol aýal gyýlaryň haklary eken. Men onça diýip, ýa-ni pikir etmädim, şonuň statistikasyna seretdim. Şu ýa-ni barlýaly isledip edýär şu sorugy. 75% aýal gyýlaryň haklary bozulýar. Umum haklaryndan, bozulýan haklaryndan. Diýmek Türkmenistanda şolum 70 ýaşy barabar şondan geçen bolanlar sebäbi Türkmenistanda içinde we daşynda aýal gyýlaryň we gyýjalaryň haklary gatyp. Ine de şoňa üns bermeli. Şo ýerde men 2 gerek çykyş etdim. Durly temalarda we uly gepleşikler geçirdim. Şu Türkmenistan meselesi boýunça öz dakladymy berdim. Men gyzyklymy hadýan şu zatlar sebäbi inniki ýa-ni ediljek işler boýunça Türkmenistanaky gürleşildi. Eýem düýün ine Türkmenistana OBS-ýa diýip ýa-ni adam hukugyny gorýan gurumlardan adamlar bar. Men şunu gördüm internetde, özüňem görürler soň. Eýem Türkmenistanda şol adamlar şol naruşenýar boýunça işläp durlar sebäbi ýadyna da bolsa Muhammed Düýjimen we Nur Muhammed Annaýew şu zatlar aýtyp geçdik. Şol meseleler ýazyldy. Elbetde Türkmenistan hökümeti bu meseleler temadan çykdy diýip bir topar gras olacak bollar bolýan, şonda da ýene komissiýa bardy. Şol barlamana we düýün köpleşikde olar doglaýtdy. Türkmenistany kontrolda saklar, haklar boýunça sebäbi köp ýa-ni ardalar gelýär, köp nägelikler gelýär halkyň biz onu üns bererdik. Indi şu ýerde belläp geçen ýene bir gerek Türkmenistanyň prezident ýoly açýar. Ýol açmasa sanksiýa bolup şo işine wezipeden gidýär. Onun iki ýolu bar. Sanksiýa bolsa türme bolýar. Ýa-da öz açýar, belki döwletler ýaly we öz halkyny evakuasiýa edýär. O ýerde ine bizde koronavirus bar, men öňüni profilaktik edýän, halkyny getirjek gelip bir oýun edýän bolýar, ol argumentini aýyrdyk. Sebäbi hemme döwletler öz halkyny agyr epidemiýa ýagdaýyna evakuasiýa etmeli. Ine şu meseleni düýpli goýdyk. Şoň üçin men her gerek diýen ýoldaş Berdi Muhammedow size ýol ýapyp durun, bizim şonu açaly.
göreli. Bütün dünya bolup bize yol açaly. Siz hem şonu yapıp durun. Göreli. Şu şirketlerin kapısı sizinki hususu mu ya halkın, döwletiňki ve bütün dünya çekilen konvensiyalara esasında size basışıp etbilýärmi? Şonu göreli. Maňa da şo gyzykdy. Indi soruluşdak şo ýerde Şemşat Atajanowa diýip çykyş etdi bir aýal maşgala. Ol Türkmenistanyň demokratiýa we Türkmenistanyň prezidentiniň ýanyna demokratiýa we adam hukuklaryny Milli Institutynyň adam hukuklaryny gormak bölüminiň müdiri. Diýmek şul adam, şul Şemşat Atajanowa Türkmenistanyň hemme bolup geçilýän haklary seredip şolary gerek ýerine durup ýa gerek ýerine hökümede ýa-ni görkezme berip şuraya bozulýar. Ine adamlar şuraya kösenýär. Hiç bir haklar işlenok diýip wagtyna hökümetiň ýolbaşyna aýtmaly adamyň biri ine şul Şemşat Atajanowa çykyş edip bir topar teoretik zatlar aýdyp şuraya bolmaly. Ýöne hakykatdan nähili aýtmaly. Hakykatdan nähili o belli. Ine şuraya Şemşat Atajanowa egerde bilýän bolsaňyz oňa bir otyr bir haramzada aýal. Onun şo ýerde bütün dünýäni arlap gelýär. Bunun arkasynda Recep Raşid Meredow dur barlap şolary we Türkmenistan prezidenti. Şol allow tehnologiýasy ýa-ni hökümetiň ukypsyz hökümetiň hiç zady umurt bilmeýän hökümetiň Türkmenistany uly problema sokun hökümetiň ine taktikasy. Hemme zat gizlemek statistikany ve yalan zatlar aýdyp bular utunun. Ine şu Şemşat Atajanowa agdynda olup çykyş edýär. Bizde Türkmenistanyň ine aýal gyýlaryň nimeleri hereketi we aýal gyýlaryň gurulmasy we o ýerde biz täze ýa genderny diskriminasiýaň üstünde uly işler etdik diýip bir topar. Zarina Ataýewa prokuratura baranda ýa maňa teniň sat şo ýerde ýa-da men ikinciyim bol ýa-da $30,000 töledip ýüzüne aýýalar. Çykyş edip aýtdy men bilen gepleşikde. Diňe şonuň üçin şu prokuraturadaky işlen adamyň familiýasyny aýtdyk. Hiç adam etmedi. Ýoldaş Şemşat Atajanowa. Siz prezidentiň aýdanyny edip özü ýaly allakçy siýasatçy däl bir men bilemok bir jinayetçi topura giýikdi oturýar. Şonuň üçin şu ýaly indi bütün dünýä halkara plaşatkalarynda, meýdançylaryna biz size garşy görüşürüz we biz suwtnamasy bilen suwd eder siziň alýanyňy. Şu bilen biz suwtnamasy bilen bir topar dokument berdik. Ondan soň bir topar dokumentam iýermeli. Tek iýerip dur. Şu halkdan näme alýan bolsa dokumentirne iýerip dur. Şonuň üçin Türkmenistanyň batışlar köpeler ýa Türkmenistan OBSN konwensiýalaryny durup çykmaly bol. Onu bankrot. Näme çykmaly? Sebäbi Türkmenistana adamlar gelýär, olimpiada ýa ýene bir zatlar bütün dünýä halkara bayramlar geçilýär. Diňe bir zat üçin. Şu ýerde kanly işleýär. Ýöne haçanlar şul Ýewropa konwensiýalarynyň, OBSN konwensiýalarynyň çykan ýagdaýyna bütün dünýä halkara gurumlaryň konwensiýalarynyň çykan ýagdaýyna onu diýmek hiç hil kanly işlemek. Onu diýmek özüçe bir konstitusiýa edinipdir. Olum kontrol edýän adam ýok, barlayan adam ýok. Şu etçi ne diýär diýip içindäki investisiýalar daşyna çykmaly. Şonuň bilen hiç kim kontrakt baglaşyp bilmeýär. Şonuň bilen hiç kim kontrakt baglaşyp gelme sebebi goýunmaýasynyň ýa garantiýasy ýok. Ine misal üçin Ünsüreliň Türkiýeden hem bolup geçip dur. Recep Tayyip Erdoğan. Soňky wagtlar kanunlar bolup diktatura geçip başlady ama onun investisiýalar gidip başlady. İçindäki biznesmenler ýuwaş-ýuwaş çykyp başlady. İçiniň pul aýlanşygy peseldi. İşler yapılıp başlady. Pul aýlanşygy peselde işler yapylýar. Haritlar köp öndürilen ok. Zawodlar yapılıp başlady. Zawodlar yapylsa turistler aýryp başlady. Turistler aýryp başlasa servisler, restoran, beýleki, ýa-ni bu garşalýan, bu hyzmat eden servisler aýryp başlady. Diňe içi bilen içindäki adamlar üçin servis edýär, ýöne daşynyň valyuta gelmese onu has kyn bolýar. Yerli valyuta, yerli lira ine yıkılıp başladı. Ine şu ýaly zatlar
ine onu kreditni reyting diýýärler. Onu reyting demokratiýa, reyting diktatur, bir topur klassifikatorlar bar. Şo boýunça ölçýärler, hasaplaýarlar. Sizin görýän zadyňyz fizika zatlar. Ýöne görünmeýän zat ýa-ni birjalarda bolup geçen zatlar, Turk'un kampanyaları bolsa şondan adamlar maýatyny goýup çykýarlar aksiyasyndan sebäbi olar analiz edýärler bolup geçen zatlar Turkiýada ýa-ni näme bolup geçýär. Ana Farhad Durdiýew uruldy, beýdirli kanun boýunça hereket edilmedi. Ine meni öldürecek bollar kanun boýunça hereket etmedi. Aktivistler ýa olar gaýýar. Şu zat informasiýalar bar ýa birjada oturýan brokerler, traderler seredýärdi, aksiýalaryny adamlaryň aýrýan gyra, ýa pullar çykyp başlaýar. Şondan pullar gitýär. Ol görünmeýän pullar, ýöne olar ummasyn pullar. Pullar azalsa, aýlaşykda onu döwlet kösenip başlaýar. Her döwletde men öňe aýdym 26%dan az investisiýa bolmaly. Eger 26%dan az investisiýa bolsa, onu ýa-ni hökümet öz finansawy ýa-ni meýnamatyna turbulentnasyna ýaşaýar. Sebäbi sen harytlar daşyna iýerinde valuta wagtynda gelmese, sen meýnamaň bozulýar we investisiýa pullar şol ýa-ni razryw bolanda gelmese, şol kompensiýować etmese, wagtlança o pullar gelýänçe onu ýa-ni çökýär, valutaň çökýär, pravallar bolýar. Ine o zatlary şu hökümet bilen noktaýa bul meýdançalarda bul işler. Bunun esasy bilen zady içeri geçirmek, pul ogurlamak, obyektler açmak, şöyle de beýaşetse ýa-ni pulny alyp şöýden ogurlamak. Başga ol nano tehnologiýa, täze sistemalar, ykdysady, syýasy, sosial sistemalara geçmek ýa-da san tehnologiýa olaryň agdyna wada şirketde ýok. Ýa kadr ýok, spesialist ýok. Ine şu ýa problemler bar Türkmenistanda. Inni biz ikinci soruga geçelim. Men şu ýerde aýal ýyllaryň problematyny aldylar, OBS'de, şol OBS'ni oturayım. Şu ýerde aýnaýda diýwan tutulany aýtdym. Başga da adamlaryň aýal ýylla maşgalyny kötüýän problemlaryny aýryp geçdim. Ondan başga ara kesmede başga problemlary detal aýdyp geçdim. Aýal ýyllaryň problemlary diýe men habarlaşyp dur, maňa jaňadyp durlar, aýdyp durlar Türkmenistanyň içinden we daşyndan. Indi şol aýal ýyllaryň problematy ýa-da adam hukukynyň problematy dowam edýär, ýa-ni üstünde işler dowam edýär. Ol bir günlük problema da ýa bir aýlykda ol ömürlük problema. Şoň üçin onu diňe işläp ömürtmeli. Ine häzir biz şoň gurna işler, ýa hökümetler bilen nesip bolsa o rezultat, netijelerini görürüz. İkinci problema geçeyin, ine şu ýerde ýalňyja men şuň Kiýewden talipler bilen görüşdim. Kiýewde ýagdaýlar gatyrdy. Toýly Ataýew bütün universitetlerin dekanlaryny, rektorlaryny, prorektorlaryny alap Türkmenistan prezidenti ýaly Türkmenistanyň hiç bir problemi ýok, konvertasiýa problemi ýok diýip ýadyňyzda bolsa men bir ýygyna gatnaşdym. Men gatnaşýany bilmediler bular. Şo ýerde aglyny doldurup alap hiç bir problemi ýok. Kimde konvertasiýa problemi bar diýip ýa-ni zala ýüzlenýär. Zalda da bir oturan bir 150 sany talipler. Birinji olar gorkuzdy bir saatlar. 30 ýyllyk bayramy diýdi, prezident diýdi. Ukrainalary 30 ýyllyk bayramy ýokduýar. Mun kellesi gitdi. Ondan soň gorkuzyp soňum diýe problemi hiç ýok, konvertasiýa ýok, ine Türkmenistanda problem ýok. Siz töleňiz ýok, sizin inataňyz tölen ýok diýip bulary günäni ýapýar. Hakykatdan hem bolsa şulardan Türkmenistanyň daşyndaky prezident diýdi. Türkmenistanyň daşyndaky hökümetiň vekili, migrasiýa gulunyň vekili, ministersiýa, maliýe ministersiýasyň, ýa-ni ykdysad ministersiýasyň vekili, sosial minister, hemmetiň vekili şu ýerde. Meseleleri çözmeli şu ýerde. Eger çözbilmeýän bolsa, ýa onun kompetensiýasyna çykýan bolsa, onu Türkmenistanyň ministrlikleri bilen habarlaşyp, netije alyp, şoň arasyna, ýa-ni arajy bolup şonu çözmeli. Şoň boş şol. Bu näme diýär? Alya töhmet atýar, ýa-ni studentlara. Olam näme oturdy? Şo ýerde ýa-ni prorektor çykyş edip, tölen olam ýyllanýar, hakykatda
hakykatda onun bilmeýän soň, onu alan soň studentler ýüzlenýär. Tölmeden açylyny bolur diýip. Menem şöyle çykyşyp düşündirdim. Ýoldaş prorektor sizi alýar, ýene şu adam. Sebäbi konvertasiýa hiç hili ýok. Hakyky adaýlar düşündirdim. Bul allakçy teknologiýa nime etmem, seretmem. Ýene de siz kynýaga düşersiňiz, sebäbi ýagdaýlar çözülmedi. Şu ýanakda aýdylyk geçmeden. Aýdylyk geçmese näme çözülsün? Gildenli we ýene de yalançylyk bilen töhmet atyldy. Men düşündirdim. Ondan olay al dinledi. Howa biz düşdük diýdi. Meni haýyş etdiler, ýygnakdan çykmany adam ýaly menem bolýar diýdim. Sizin hakyňyz bar meni ýygnakdan boşatmany. Men aýtdym, men boşadym bilen problema çözülenok. Üniversitetin studentlary ýüzünden, prorektor ýüzünden düşünüp gaýtdym. Ine şuň netijesi boldy. Şuň bir topar adam, bir topar talipler, ýaş oglanlylar açlygyna boldy. Okuluny töläp bilmediler, konvertasiýa ýok. İçinde işläp bilen ok. Sebäbi dokumentler düzükler, dokumentleri D13 vizasy diňe okuw. Işlemäne haklary ýok. Şoň üçin ol garadan işläwleri töläbili galanlary gitmeli boldy. Ine şuraya agry ýagdaýa düşdi. Kiýewiň Nasional Universitetiniň talipleri. Bolýa oglanlar bir zat eder, bir iş taparlar, gary iş taparlar, bir ýerde işler. Ya dokumenti açylyny bolan dokumentam stop bolýar vizasy. Olar nelegal boldy. Onu aýalylarmy näme etmeli şöyle. Gyýlar näme etmeli 18 ýaşly. Reis ýok, konvertasiýa ýok, dokument ýok, pasport bilemok şonuň düzüde. Ýöne ýerli Ukrainada bolmak dokumenti ýok. Açylyny bolsa vizasy durýar. Näme etmeli olar? Hani Toýly Ataýew, yalançy, töhmetçi, korrupsiýonер Toýly Ataýew. Raşid Meredowyň biznes hematyna edýän pul alyp, Türkiýanyň üstünden mindirýän samolyota. 3000-den 10.000 dolara çeldi. Pasportlar 3000-10.000 dolara çeldi berseler çalşýar. Başga zatlara başlananlyk sebäbi çykdy, jetmeli, hökümetiň işini etmeli. O ýerde size interes ýoksa, sizin hökümetiňiz bankrot we paraxor. Siz halk üçin hiç kim işlemok. Şonuň üçin netije de ýok. Ine bundan agyr habar bar. Harkowda men baramda oglanlar bilen gürleşdim videoda. Şöyle bir bizim vatandaşymyz Yaraman ýatyrdy. Şuro ýüllene pasolstwa ýüllendiler. Kömek etjek diýip etmedi. Ine şol oglan adamlar talipler pul doňuşyp ony Türkmenistandan şol konvertasiýa garaşyp, Yaraman soň liçeniýasyna adına pulum gelmedi. Onlar pul doňuşyp şunu sakladylar. Soň uje ýagdaý has kyn bolan soň şunu Türkiýanyň üstünden Türkmenistana ýerdiler. Pul ber. O görgül Türkmenistana bar ýaram bolýan. Dogan garnaşyny görýärdi, ýok bolýar şunu. Ine şu ýaly betbakçylyk diňe bir ýurtda, diňe bir adam bilen. Her ýurtda, her hepdede bir ksan betbakçylyk ýöne ýap ýatyr. Sebäbi olar çözülen ok. Olar iýligide gider durur, çözülen ok, ilçihanaň ýoluşdy we konsullar olar adam bilen, adam haklary bilen, adama kömeklenýärler öz biznesini. Serin Raşid Meredow, kezzap, yalançy, paraxor, näme diýär? Şol biznesi gurnuýar. Ýollar ýapdyrýar prezidenta korkudyp we öz ilçihanaň üstünden, konsullaryň üstünden bilgiler satyp 3000-den 5000 çeli, 10.000 çeli bilgiler satyp şoldan öz dowlatyny alýar. Pasportlar çalşmany satyp ýene şoldan dowlatyny alýar. Näme Berdimuhammedow bilen okdur ýa-ni. Berdimuhammedow paraxorluň çempionu Türkmenistanda. Onundan öz dowlatyny alýar-da bolýar, näme şonu et. Maň problemi getirme, men kreslama ellemesinler diýip butyr. Ine şu ýaly zatda bolup geçýär, bizim ine gowlaşar, ine buraya bolup bilmez, tamaýdyk bolup biler. Koronavirus boljagyny hiç kim pikir eden okda. Koronavirus edil şu rejimleriň ýüllerini açdy. Hakykatdan epidemiýa kyn ýagdaý gelende
Şu diktatorlar hiç wagt gozan bilmejegini, hiç tada ukypsa da onu açtı şu. Näme Ýewropaň prezidentleri alyp çykdy döwletlerini. Tehel bir galsa ukollar edip ýanky karantina saklap durlar halky ölürme. Näme Türkmenistan hemme zat garanky ýöne ülküp dur. Şular adamlar konkurensiýanyň esasyna, saýlawlaryň esasyna öz meýilnamatyny goýup, subut edip, beýleki bilen gidişip ýanky çaknyşyp, pikirleri çaknyşyp, gowudan gowus çykmady. Bular ýöne zahwal etdi. Bular ýöne türkmen halkynyň azatlygyny birinja Niyaz diýen oglady, onsoň etap boýunça ikinjiye geçirdi. Olum oglak boldy. Ine. Olum bizim imsim agzymyzy ýapyp oturýarmyz. Näme inni men näme bilýän? Dik oturýarsyň. Sen köp zady bilýän. Sen Türkmenistanyň geleceğini kesinlikle bilýän ýeközüm. Sen hereket etmeli. Men hereketleri düşünüp näme etmeli. Aydyp Musa paradyp geçdim. Şuň gününe biz yine informasyon uruşu devam etmeli, görüşü. Biz videolar paylaşmalı, biz öz doğun arnaşymyz bilen gürleşip olara akıllı telefon, smartphone, olara internet alıp bermeli. Şolary dünýäden kesmelilerle, ýanky demirden diýwaryň arkasyna saklatman, şonu açmaly. Ol habarly bolsun dünýäde bolup geçen zatlary. Habarly bolsun. Onun bir informasyon iýmit, bilim iýmiti. Eger çörek ýan bolsa, howa demalýan bolsa, bilimlerem gerek bolmasa bilimsiz ösýär. Bilimsiz ösýär, onsoň hiç az düşünmýär. Gaty kyn mesele. Şoň üçin her kimiň işi boýunça bagyp Türkmenistan geljek. DWT ýa beýleki diýär. Hemmeler bar. Hawa şoň içinde DWT öňürek diýär, başga bir hereketler öňürek diýär. Öňe gitmeli. Ýöne biz aktivistler hemme zaty oňurlar. Siz bizi gollasaňyz, siz bize kömek etmeseňiz, biz näýeli öňüdür? Enteňem biz hiç zat eden zotlydyňyz, gaty öňüdük. Siz ýyzymyzdan ýetişmäge aňyrda dursun. Bizim edýän işimizi düşüneňiz o. Gellik Karizow bilen DWT tapawyny bilen zok. Kakmurat Hydyrow bilen DWT tapawyny bilen zok. Oturuny bilmeseňiz. Şoň üçin biz size bilimler berýär, biz size düşündürýär, biz size çeýnäp berýär, kanunlary, bolup geçen zatlar, niýede naruşenýar bar. Biz size hemmesini aýdyp bilmez, ýöne aýdyn bölümimizden ýanky netije çykaryp beýleki zatlar özüňiz gözüňizde ýetip bolýar. O hökman ýanky institut bolmaly. Jemi diýişinde okuwlar ýokdur, tejribedir. Jemi diýişinde edip öwrenip bolýar. Etmen, sokulman, partizan uruşu gerek, ol bir täze atmaska. Olum kakmalaryny tapan atmaska. Olar hereket etmedi, görnüpdi. Ýöne biz hereket etmeli. Biz öňe gitmeli. Bize täze Türkmenistan gerek. Bize akıllı Türkmenistan gerek. Bize ösün döwlet gerek. Boldy biz. Sen polis bol, MHM bol, sen minister bol, sen çopon bol, tapawy ýok. Alýan aýlyň edýän hereketini boýunça tölenýän pul sana çokka yetmeli. Aladan bolmaly. Ol iýmit tarapyň, bilim tarapyň, muht, medisina tarapyň, ululu operasiýalar ýanky dünýäde edilen operasiýalar muht bolmaly. Ýewropada muht näme Türkmenistan muht. Sebäp kadrlar ýok. Sebäp kadrlary ýetişdirmän paraxorluk. Bu döwlet Türkmenistan ne? Paraxoristan boldy. Bir şoňa da ünsüren ýokmy? Ay biz näme edeli, biz ne? Siz şonu diýip watançylygyňyzy aýryp gyra gaçýaňyz. Gyra gaçarsyňyz gurun ýok. Ýön Türkmenistan biterdi. Näçe köp wagt saklasak, şonça düýetmek kyn bolýar. Şonu ýalyna çykarmak. Türkmenistanda inni polislerin bizar, prokurorlaryň bizar, sud kadyetlerin bizar, adwokat hemmesi bizar, halk bizar. Bolunny. Inni Berdimuhammedow bir yine şu düşünekde faşistin yani Hitlerden beter bir 20-nji adam bolýar. Mundan beter. Mundan beter maskaraçylyk ýok da. Hitlerim yani adamlar edip edip bir nejidin bir yani derejesine bardy. Berdimuhammedow şonu deşik geçip yani senkan deşik geçip bir şondan bir şoň öňleşik bolýar. Inni onu halkam bildi, hemmeler bildi. Inni näme etmeli? Gatda bolsa. Birinji bilen
hemme yerde öz haklaryny talap etmeli. MHM, polis guluklar adamın haklaryny alýarmy? Howa diýmeli. Häzir nowatda durlar. Adamlar vuruşup, zat edip, anyr döwüp, zat edip, polisler hiç zat diýen sebäbi eýýäm şol nowatda onçalap durmak ol bikanunçylyk. Hiç kim aýyşdan aýyrmadylar. Pul ýok Türkmenistanda. Hanferdar Berdimuhammedow. Oň işi dälmi? Baklary terdi. Şoň işi eden o. O näme diýär? Türkmenistanyna valyuta gaçdy diýerler. Ýöne Türkmenistanyň haritlary gaçmady diýerler, bahalary. Gaçmady. Valyuta haçan gaçmaly? Ýani ykdysadyň şertleri boýunça. Ykdysadyň ýani kredit денежный sistema işläp durulmaly. Finans institutlar işläp durulmaly. Ýani pudoklar işleýän bolsa, onda pudoklar köp öndürilýär, konkurensiýa bolýar, bahalar gaçýar. Daşarypdan gelýän materiallar ýani zawodlarda, zapçatlarmy ýa komplektuýşmy ýa-da ýani sirýo diýär, ýani çyýmal gelýän pullary gymmat bolansa, inni sen eksport etmeli köprek daşyna bolýar. Daşynyň gelýän pullaryň hasabyna, içiniň öndürilýän önümleriň hasabyna we içindäki finans institutlaryň dogry işleşine görä, ýani arasda para gorsun, ine ondan gaçýar. Ýani valyuta. O hakykaty. Häzir gaçy. Bular bu gapydan Sentralbankdan pul alýar, 3,5-dan gidip 20 ýyldan çalışýar, gaçyrýar, gelýär. Ol wagtlança. Ol денежный intervensiýa diýilýär ýani Sentralbankdan. Onu beýle garadan etmeli, onu ofitsial etmeli, onu birjada satmaly valyutany. Kim näçe berse, ýani bahatny Sentralbank saklamaly ony, Merkez Bank. Olar ýa garadan etmeli. Bular garadan hereket edýärler, ýani bir kanun we diňe bir kanun ýoluny çempion. Kanun ýollaryny bilen oklar sebäbi oňa ýani hormat oýmaly kanunlara, kanunlara hormat oýetjek bolsaň, oňa aklyň bolmaly. Ya barda çakmıştırıp yani bir linya goýup diýär. Şoň üçin Türkmenistanyna bir zat şu hökümet ya şu hökümetiň topory bir zat eder diýip bir umyt etmek ol özüň adyna. Men her wagt diýen, biz galmaly, biz öňe gitmeli, biz protest edip köşküňe baryp şunu aýyrmaly. Türkmenistan prezidenti. Näçe köşküňe? Köşküňnäki ýani köşkde hemme swýaz hemme gurmalar bilen diýmek. Bütün dünya bilen telegraf, telefon, telekom, Centralbank, ministrlikler şo ýerde centralizowany hemme zady ýani eline almaly. Şoň üçin köşkler. Bize köşkdäki Türkmenistan prezidenti gerek. Onu köşkde bolmasa ýani çölde de tutup alyp bilýär. Bize şol ýer gerek, şol nukat gerek. Şo ýerden hemme döwletiň ýani instrumentlaryny, ýani döwletiň dolandyrşyny dogry eline alyp şonu dogry ýola taýlarlara geçip, açyk taýlarlara geçip, şu döwlet bir gerekde alnanda hawos bolmaly ýaly. Hemme zatlar öňküsä işläp, gaýtyp, gün-güne reformlar bolup, öňüde ýaly Türkmenistan. O mesele soň ýene geler, ine men şunu bilen öz gyýtgadyk çykyşymy tutarýan, häzir başga bir çykyş bar. O çykyşda biz gellik ýaryzyň töhmet tehnologiýasyny serip geçer. Hormatly vatandaşlar, şunu bilen men size sag bolun diýem. Inniki çykyşym edil bir 10 minutdan başlar. Sag bolun.